Assalamu alaikum aziz izleyiciler. Assalamu alaikum Sapara. Olya Çarıva. Salam kemine oğlu çağırıyor salam aleyküm. Salam Kemine, salam Tapara, salam vatandaşlar. Buyur kemine. O Sapara'yına şu dayda aşağıda ne medya partlama yok hükümet günahkar deyip yazdık. Edilemeyen içine girelim. Indi neme var da dünkü partlamanın neticesinde 38 tane adam oldu yöne. Kavri ildeşlerimizden neme geliptir. Bu adam hükümet günahkar mı diyen yani sonra ya da. Birinci dönem hükümetimiz yok. O bunu aydayın. İkinci dönem o şol yok. Hükümet hakikaten hem günahkar. O ne için deyip sorasanız hem zaten önüne çıkıyor. Yani bekleye de önüne edilecek kovzatlarını yolun yapıp durmağım. Ona kim günahkar? Halk günahkar mı? Yani hükümet deyip aydılıyor ama hükümet değil. O kuramaçılıklı cinayetçi toparı. O günahkar olan şol. O adam hükümet deyip aydılıyor. Yine şonun yal bir neme var. Olya Çarıva, Sapara. Neme aydıp geçseniz bir kıyıska bir düşündürüş nemesini getireldiydik de şu tayda. Men aydayın. Şu yerde şu dünkü vaka vardı. Gıybelinin arasında da hatlaşıp talamlaşan yani kıcıorular tanışlar var eken Türkmenistan içi bilen Livap vilayetinden. Olin birinin yadan yadığısını görközdü de olin men joramın dedi men joramı yaşayan padiyedi dedi maşgalatına 6 adam dedim kadiyan ya 7 ya 6 şonun ada del 6 adam vardı bardı yoğuluptur dedi bardı öydökeniydi şavat men ödem joram dip yazıptır gatıqynanım diptir ol başkalar hakkında bilen okeni yönü şol bir padiyedin duruşunu şu birinci etaşdan dördüncü etaşa çenni partlaptır da olin inni ol o tayda diri adam kalma hak yok da bütün şu bir padiyedi yok da inni o cayım duruşunu avarini cay men fikrimçe ol iş içinin yaşayıcılarının çıkarmalı olara yer vermeli inni ol bilemogine Sapara'da govulyanır bir jay partlansın bir gapdal avat olsa da beyle gapdalı yoğun olsa şonu yaşap bilmeýär halk millet. Olam avarini eýam açan jaýry gatyp kaçan yıkılacağı belli däl. Şoň üçin ýanky näçe padiyet 4 ya 5 padiyet bolsa şo giden millete inni jay bilen şo giden milleti jay bilen üpjün etmeler. Ýok hökümetimiz. Onuň inni şolaň ykbaly näil bolar kadip men şo dünýäň her şo pikirde ya şol bizim Türk'teki yok olan 55 tane vatandaşlarımız yalık balşalar yalık olur mu ka? Bu 38 tane yok olan adamın. Olam 38 deyip aydılıyor, olam takmayının. Onun köprek olma mümkün. Edil partlanmadığında hiç kim tanap yetişenlerle. No. Şolar yalı toçnu danlıları belki ertegeler, bir gün gelir adam tane. Menin gynanlar ýanda muňa da hökümet günahkar mı diýen şol bir agdy boşlar bardy. Bir da gürlemeli liseler gürlek görýärler da aňyrsyna manysyna düşünmän. Eger şoň kellesi gowy işleýän bolsa hökümet günahkar da o taýda kim günahkar? Şol ölen halkyň özü günahkar mı? Bu çeşke bolýan bolsa diýmek o taýda gadedary bar, gadedaryň başlygy bar. Rayon başlığı var, vilayet başlığı var. Bu taýda jogapkar adamlar kene. Ýöne bu taýda da men pikirimçe korrupsiýa gidýär. İşe alýarlar pulunu adam alýarlarda olam pul berip işe giren soň işlätiler mi? Näme etmelisine bilen o. Pul berdi işe girdi aýlyk alyp otur. Bolly. Ene şular ýaly geleňsizligiň netijesinde bizim halkymyz gyrılıp gidip barýar. Ondan buňa da ýene biz halk bolup ýene göz ýumsak, bulan bir adalatsızlyk diýip düşünýän mene. Saparasy näil pikir edýäňiz? Niye bir normal döwletlerde ola 38 adam diýilýär. Öňe bir adam nebeden de ýa-ni habarlarda ýagdaý halka düşündirilýär.
şu sebäpli ne şular ýalak betbagçylyk bolly. O şunça adam yaraly, şunça adam öldü ýa-da jaýa şular ýalak welletdi diýip bir ýanky yerli halka bu zatlar düşündürmeli ýöne. Bu elementar deme adam diýilen zat adama. Bu ýanky itdäl, pişikdäl, gujuk däl, o ölüp birde diýer ýalak. Ol sen bir milletin, halkın onu televizörde, radyoda, başka nemelerde o resmi nemeler vermeli bunu. Ya o şimdi şu at Türkmenistan nakılır şunu daşarı urtulaklardan eşdiýerler de şu taýda ne Aşgabatda yani Balkan'da Marda şu çärjede bolan nemeni şu bizim üstümizden eşitmeliler. Onu yani bu devlet mi hükümet mi bu adına ne mi diyecek? Ha onun cevapkarşılığı var. Yani her adamın bir yani ömrü var da turbolongum ömrü var. O ne bu ne signali bular ýalak gady göberjek geri Türkmenistan'ın yüzlep yerine vardır. Olong haytisi gady göber şular ýalak patlama tede var boljak. Ýöňü döwlet bolsa ýöňünde ulukan bir mesele dura. Ömrü hiç adam ýok. O zatlar çalşyp durmalar. Ne ben bilýän şu 92-nji, 91-nji, 93-nji ýyllarda geçirilen turbalar bolmalylar. Ondan bäri näçe ýyl geçdi? 30 ýyl geçdi diýenler. 20 ýyl. Ýarıljak geri gaty kendir. Öňümizde. Ne şol atlan bir problemany halka düşündirmeli. Onu edýän adamlara düşündirmeli. Bu zatlar bir ekrana çıkmalı. O bir samsa görkezip bölür gününe bir nemedip yalan hemme adam. O halkın gündelik durmuşundan hiç adam yok. Onun adamlar Mars'ta yaşap ýörenýärler da ýerek bilen oklar. Onun ýurdum şeydip ýaşamaz ýalak etdiler de. Bu adam şonu alak, yerem şonu alak. Tuton yerin eline gelip da. Bu da şulara näme diýjekler bilem dok. Normal töýler bilen näme der ýalam derler. Gaty gynançly ýagdaý o. No. Marda da bol.
Korkmalı da sebepleri olmalı. O sebeplerden olur bizden halktan kovulayan olmalı. Korkulayanın esas sebebi çok olmalı. Olar edýän işiniň näde olduğunu bilýär. Şoň üçin gorkýarlar. Ya Adam. Mening sesim gitmendir o taya da. Indi gidiyendir. Ýok gidip dur dedi. Yok size eşitleyen olup bilir o ses yani. Anar tarafa giden ok. Bizi kapatmadılar ya ses berden ses açılmandır. Benim kaçılmandır sesim. Sizin sesiniz gidiyor yani. Yani umuman şu korkuyanlıklar için aydan oklar gizleýärler, interneti yapýarlar. O yine bir zatlar edýärler. Şonuň ýaly özleri hem düşünen ok da gepin gysgas edip ören işlerini. Düşünmekleri mümkin hem däl. Ýaly sapara. O da däl yani o yerlerine su yok. Balkanda da içeri su yok. Baba. Güýden näde çykjaklary gatul sonra olup bu da. Güýze çyksalar hem kıştan nädip çykjak. Yolunda kışan var. Milyardlap pul verseňem şu suw alıp bolarak da yani ýagmasa, gelmese, akmasa. Ölmesen kışan gelýär, güýden gelýär. Biram şu wagt Türkmenistanda gater we ýyl aýda howa gatygyzgyn, üstüne de suwsuzluk. Onuň şol ıssydy. Men döwrümde biz eskerleri daşary çykaram doktuk. Men jogap berdim de şolara. Medisina tarapdan men edýärdim. Şolaryň o sagat 12-den soň öýlen 5-e çendim daşary çykardym doktuk. Ony komandir rotalar çykarjak bolsa-da men öňüne ılgap çykýardym. Olaň saglygyna men jogap berýän. Hiç kim ýok diýip bilmezdi. Hiç kim. Şo ıssydy gadagany. Ýöne hemme ähli ol işleýänlere men ýaly adaletliler. Men diňe adalet üçin görüşip gidipdim şeýdi. Ýöne birden bir zat enime daýan wagtynda da men göni komandire barıp kapysyny kakyp girýärdim. Girip aýdýardım. Ertek gün depetinden günürüp bir salladyňyz ölse size men duýdurýandyr dip aýdýardım. Men günahkar däldirin. Siz komandire rotaňyz alyp gidip barýar sallatlar. Barıň ýygyna gaýtaryň dip sizin prikazyňyz bolmasa etjekdäl diýse gelip aýdýardım göni. Ýöne olar 100% men diňleýärdiler. Sebäbi bir zat bolsa men jogap berýän. Mana şolar ýaly biziň Türkmenistanymyzda şu çağalar çäreden çäre diýip häzir depetinden gün geçirip tomsoň orta kaýam her 2-3 günden bir çäre diýär. Nämen çäre bol kim bilýär. Depetinden gün geçip agdynan burundan suwuýup helak bolup soňra balnitsa düşüp gaterwet bolýarlar. Sebäbi diýilýände günüň aşagyna men bir zat ýadyma düşýärdi. O taýda işleýän wagtym mende bir lüpapytstva diýip bir zat bardy. Şu näçe graduska men gidip göreýin gradusyny alyp daşarda goýdum bir 15 minut. Ýygyna girdim 15 minutdan çykyp alsam men gradusyny tas erep direken 75 gradus görkezýärdi. Ýadymda dogry şuna 73 we 75 gradus görkezdi günüň aşagyna ýöne. Onuň kölegede ölçäp görmedim. Ýöne günüň aşagyna diýmek sallatlary daşary çykarmak bolanok. Ol çağalar hem şeýle. Çäre bolsun beýlek bolsun daşary çykmak bolanok. Şoň ýaly bir joski bir kanun goýmaly orta. Çykmak bolanok. Ol Türkmenistanyň şu wagtda hökümeti ýok bolan soňda. Hökümet bolman soňda hemmeler daşardy. Şolar ýaly bir joski. Çäreleri deme şu özlerine güýç var, özleri bar, hökümet bir giýdirjek bolup çäre diýär. Çäreň çykdyjysyndan başga bu hiç bir nemesi yani döwlet üçin, halk üçin o gelecek üçin delelen başga hiç peýdasy bolmasy mümkin näl. Bular yani biz
bar ne bir güç, bizim gücümüz var. Ne bir hükümet, bir devlet diyelim yani kinemani halka bir korku avay tiyafat o demetmek için edilýän zat. Dünyada bir kän devletler görüp ber, çäre geçirip beren devlet görende. Hawa. O Hayran galan. demesi yani köçädiňlerine şular ýalaklar dediler nokta. Bular ne kondisionerli jaýda otyr bolmaýany kellelerini beyinlerini demeden eren mi akan mı düşer ýalak derler. Adamın aklı bilen yani çala işleyen demesi bilen bular ýalaklar görünüp durunda adam. Onun şonum halk görünok bu kan yerler bu katı geň burlan bir nemeti var yani. Näme diýen? Ertekler dünýasynda ýaşaýan bolmaly. O. Bu nadanlyň aňyr başy. Aňyr başynyň aňyr başy. Sapara bu nadanlyga bar ýöne soňy ýakynlaşdykça nemeden hasam uzaklaşýar logikadan bular. O real durmuşdan uzaklaşýarlar. Başka alaşları yok. Yani çözgüt meselesine kavuşup bilmeýär bular, çözüp bilmeýär işsat. Soň uzaklaşmaly bolýar. Uzaklaştıkça da hasam beter samsyk ýalak görünüp başlamaly. Yine Gurbanoğlu bundan soň has köp velayetleri gezip başlar. Şu Ýanky Sapara aýdan var, güýç neme. Yine biz bar, biz döwlet, hökümet diýip aýtmak üçin, ýa-ni döwlet, hökümet velayetleri gezip öňünden tansa aýdym-aýdan nemeler çykarmak däldir ýa-ni. Yine meselem ýanky partlama bolmaz ýalak, altyapysy taýýar bolmaly, altyapyly bolmaly hemme ýaşaýyş jaýlar. Ona hem ol 100 ýyllyk jaýmy, 100 ýylmy, 90 ýyllyk jaýlar şu wagt ýani ýaşalyp beren jaýlar nemelerde. Aşgabatyň içinde bardyr şoň ýaly köne jaýlar. Yok, jaýyn könülünden neme turwan ömrü var. Ödem gaz turwasy. O ýörüýte nemesi var. Standartlar var. Yani yervet boyulun yeri bolsa da hatam bir neme tandan çykýar da. O ýörüýte kıraatkaty vardır, nemesi vardır. Bu zatlar hem bilgi bilen edilýän neme. Ýöne oň soragy dolanyny men yani 99% bilýän de. On şo bizim döwrümizde şo geçirilen turwalar, şolar. Yo indi biz deme de Sapara hem howa da gyzgyn hem bularyň turwa geçirişi var. Daşyndan geçýär yani açykdan. O ýoluň meselem üstünden şunu ýaly edip geçirýärler. O şonu görýärdim benim köp ýerde. O başgaça ýol demeti ýok. Bilgileri ýok. Ýa şu wagt dünýede ne gaz turwalary ýa ütköşük demelerini çykarýarlar. Platmatdan ödüm deme daýanýan. Ömrü uzyň. Ýöne bizinki bu dünýäň nemesi bilen işleri ýok da. Bulan nemeti piçeti başga. Bir ýerlerde gaýyp ýörenýärler, şular men pikirimçe beýinler uçup ýörenýär bir ýerlerde. Beýinem ýok mu kan ýa ýerine başga bir zatlar bilmedim. Nemede Sapara öňkü kadrlar ýok etdiler de. Inni soňam kadrym ýetişenok, ýetişdirjegem bolanoklar diňe 5 manat pul bar bilen biteni öz garnaşlaryny daşdyryna üýşürip gorkusundan ýa ministerlerem, zamlarynam, häkimlerem öz garnaş töwereklaryny goýup otyr, olaň haýty kadr olaň. Haçan görüpdir olar? Yani turban çalışmaly, elmi. Yalanın içinde kadir yetiştirip bolanok, bilimli adamı yetiştirip bolanok. Yalanın içinde dinge yani öldürü yalan adam yetişýär da. Ya. Ne daşına çıkan yokoru bilimli adamlar vardır. Bu topor. Poku yarayanlardır. 99%. Ne benden gatı görmesinler. Hiç sade yaranoklar da. Olar bir yerde işlemelen bolsa başka bir yerin hatalyny işlemeli. Oğurluk şo taýdan gelýär de. İş edip bilmeden elinde kärin, hunaryň, gudratyň ýok bolsa, gowum ýaşajak bolsaň, başka bir yerin hatalyny ýaşamaly. Ya oğurluk etmeli, ya allamaly, ya ýene birden etmeli.
Sen öğündüm ben öğretmen, yaratman. Sen başka birinin adamı yaşamak yaşar. Ya uğurlu etmeli. O da şunu da adı televizyonda günlü ayıda aydı oturuyor da çoğu da düşünen nokta. Yalanın yankı uğurluğu min ağrıdığını. Yönü uğurluk yönü bomba düşen yalak da şu radyosunu neme diye de. Yönü yalan atımlı bomba düşen yalak. Çok radyasyası müngläp teritoriyani neme diye de. Ben şonun alak tapavdu var yalanın. 30 yıl yalan sözler böyle. Yani samimi diyen sözün manası mazmunu almandır da. Ödüm anırdan gelen şozatları katı yani nemesine medeniyetine değer desuruna yalanın bolmollerliğini oturdun bir millet mi aslında. Şon nemesini yine ütgödüp bilirler de 30 yılın içinde. Ödlerini vurdular da. Ne? Bulon eden dağıdı şu. Yani bunun için bunları bilmedim. O dünya bu dünya yani bu kulur yalağı bir koymurlar mı kendilerine? Aşağıda yok. Yok. Yönemeni şu kıynanır yan dağıdı, in kıynanır yan yeri buların adam dağdın ömrünü, canını edil bir hiç saat yal her ediyorlar. Pişikin kim ya, itin kuşun kim ya şeyler görüyorlar mı? Adam yerine koyan oklar. Öldü mü 38 tane adam bir ağdında dilinde anlat onu aytmak 38 tane adamın. O İtalyan'la şutaydı yağ tut yani yalak deme diyorlar. Dahiliyalar o. Daha dursa ta gazetelerde, televizyonda korkuyordu ne şeyle oldu diye. Ha o adını yazıyorlar da şimdi ne öyle yılını doğulan yılına çeni yazıştırıyorlar. İtem olsa şataydı. Gömüp onu daşlap da edip adam caylayalar. Özlerinin yürütü hospitalleri var yani. İtlerin, gıcıkların, pişiklerin hem hayvanların hospitalleri var. Böyle çağırıyor. Bizde adamların kam yok. Hiç zat aslında yok da şotayda. Görünen zatları o görünen deyip kabul edilirse yani hakikatte var deyip kabul etmek mümkün değil oluyor. Böyle şunu cemiyet kabul ediyor. En korkulu yer şotay. O cemiyet kabul ediyen olsa şu durmuşa münafip değil yani. Hak ettiniz, çok için yaşayanız. Her neme cemiyet öz yolbaşlığını hak ediyendir. Yani siz kail olsanız demek şeyle bolmalıdır. O şu an ne nevzimde ağrıyor da böyle demek şu cemiyet şunu hak ediyen olmalı. Senin çıkarmanı oturan olmalı şeyle demeli. Başka bu nemeti mene göre yok. Men bir dayı denine tapara. Adam yine Türkmenistan içinde doğuluya, şu yerde yaşayıp yürüye, öz etrafından ya öz ovasından dışarı çıkıp görünüyor. Paytak nerede, velayet merkezi nerede gidip görünüyor, ekskursiya ya çağalarını gezdireyin, zaparka gideyin ya bir aylayın, Aşgabat'ın bir ovadan yerler, olar yaldat yok. Halk öz çörüğünü imeğe çörük tapanok. Şu sebeplerim ovasından çıkıp görmedik adamlara doğulalı veri. İnni şol ovasından çıkıp görmedik adam, öz etrafının daşına çıkıp görmedik adam. Başka haysi devlet bilen ya haysi yurt bilen ya haysi durmuş bilen denesin. Denemene zat yok olur. Şol doğullu mu şol ovadan çıkıp öz köçesinden çıkıp görmedik adamlar var. Şu doğullu verem öz belli bir katnaşan yerleri var, garnaşları var, tohum tici var, öz tövrükleri var bollu. Şol adamları daşarı yurdu görmedik bolsa televizyonlarım yapıp onyalat göveren ok ismi de diyenler ol nizavismi nemeler informasyon olur yok, internet yok. Daşarı yurttan gelen öňler gazet jurnallar yazılar da gelerdi rus diline olsa olur zatlarım yok. Ne Orus dilinden yadından çıkaranlar olur bilyen dillerine yadından çıkaranlar. Yani ovan adamlar oğlamken bilen oktular Orusça, Rus dilini. Inni men diyecek adım biz saparağa. Siz 30 yıl beri, 25 yıl beri daşarıda görýäňiz, deňeýäňiz Türkmenistan'ın gelýän habarlar siz için bir düş ýalydyr. Ondan bilýänlersiniz, düş ýalyk bolýandyr.
hayran galyp oturýansyňyz gelýän habarar. Nüjel şular şonu ýazat edýärler. Nüjel şunu ýazat bolupdyr. Nüjel halkly şey dip dymyg otyr dip. Hayran galýansyňyz. Ýöne halk şoňa mejburmy? Ya halk şu wakalar bilen şu bolup geçýän zatlar bilen daşdurundaky zatlary uýgunlaşyp şu taýda doglan adamlar, şu taýda doglan çağalar ul olup ösenede şu enesinden, atasından alanca zadyna bilýär. Başga zat bilen ok. Daşduruklar yapıp gurşalygy bir näme kapasan içinde de halk. Şoň üçin de näme zat ýok, oň üçin hökümet nämetse de onesse de ay Allah'ın işidir diýip oturýarlar. Ne dip şu gadýarlar ne şu turbayarly. Bulam Allah'ın işidir diýip oturarlar, ne görürsiňiz? Şonu hökümet etdi, ne şu gadydarlaryň işgärleri günäkär wagtlatyna gelip barlan oklar. Çek yapıp durmalar, her bir ayda gelýärmi, her 2 aýdan gelýärmi, özüniň belli bir möhreti bolmaly olaň. Her pudoň özüniň jogapkar adamsy bolmaly, gelip any sen aýlyk alyp oturýarsyň sen, insaň bardyr sen, çek yap gelle barla. Düdüň işleýär sen goýan aparaturaň, çeken turup bolan. Haçan geçipdir, suro geçip, näçinji ýylda geçýär suro. Öňünden planlaşdyrmaly o zatlar, 1 ýyldan, 2 ýyldan öňünden planlaşdyrmaly. Turup näçe gerek, näçe mukdarda yazmaly, ýokary habar bermeli. Özüňden uly başlygy bar, onuň uly başlygy bar. Ol tspoçka bolup gidýärdi. Olar şeýde непосредственно öz начальниgiňe habar berip durmaly. Şunça summa gerek, şunça da turup çalışmaly, plan köçede näme bolupdyr, boljak bolupdyr. Onu ayırmasak, çalışmasak bolanok. Ne şunu ýalyp işlenýär diýdim mene. Bizde arkadaşlar küçük ýazsa, görýärse bu zatlary. Şoň üçin diýjek bolýan, halk onu atlaryp bilen hok, aparaga dym oturar ol. Ýene 50 ýylam oturar, ýene 100 ýylam oturar, ýene gitdikçe de beter bolar. Man kurdy bolar. Yani turbo meselesinde şol 92-nji 93-nji ýyllar geçirilen turbolar şolun 90%-ni täzelemeli, ýa ähli gazifikasiýaň ähli turbolaryny. Şondan soň başga ýerlerden turbo getirip gaz çekilenmesi ýok diýerler. Bizim alýan habarynda çenli. Türkmenistan öýdi gaz turbo çykaran o şeýlemi? Ýok. Getirmeli onu. Orsetden aldık, Ukrayna'dan Orsetden 200.000 ton turbo getirilendir. Yani şu vaktinde etçek olup görsünler nähilek rahmetlerini, nähilek keyiflerini, kurumoçalı. Ukuyup ýokdur saparaga olardy. Olar ýaly ukuyup ýokdur. Oşa saýy döwrüne giden adamlar köpsem ors olan. Onu Türkmenlerde yok, biz özümüz ettik, 2 ýyl etdik özüm. Sovet döwründe turbo näme gaz çekileni yok. 1%, yarım %'dir. Ähli Türkmenistanyň gaz bilen onuň ýekden bir gadam däl. Vodoprovod suw, ýa agyl suw bilen üçüne. 2 ýylyň içinde edilen zatlar şu zatlar. Bizim döwrümizde. Onu bizim ýaşymyzdaky adamlar bilýändir. Inni kim çekmeli? Bilýändir, şol döwürde edilendigini. Inni kim çekmeli olar? Inni ykbal näil bar, halkyň şu inni çekbilýän adam ama ýok ýerde. O çekilýänlerden bagyň materialy bolmaly kulak. Yani onamda ýöne turbo däl, turbo gaz turbosy galyň nemeli galyň etli turbo bolmaly, o dawlenýäçi diýär. Hawa. O beýlekden 1,5-2 hesse agyr bolýar normal vodoprovod turbolaryny. Hawa millimetrler pasap edilýär. O ýörüýte gazy dip nemeti geçýär. Men aýdýan inni turba geldi däne mysal üçin. Kim çekmelika o turbalary? Adam ama ýok o ýerde çekmene. Mene bardyr öýde biljekler. Şu döwlen turban säl bir neme da diýama bilmeýän turba şol işgärler turba çekermi? Bir gider proýekt, ulkan proýekt bar. Bilmedim olu çarym ne Türkmenistanyň ýagdaýy şeýle bulary. Men şu taýdan bir komentar ýokap berýän gaty nemede? Hökümet günahkarmy, dälmi ýa-da halkmy günahkar diýjeksiňiz häzir okap bereýin. O Ertuğrul Gazi ýazýar, ýurdun içinde o
gepi yani şu atqı bolup geçen gep de Ay Yusuf Peygamberin dövründäki ýaly 7 ýyl açlyk gelenmişin şu ýyl o soňky ýylymışyn indiki ýyldan düzelýärmiş. Ine şunun ýany o halkymız neme diýär, gıýbat edýär diýerler-de. O 7 ýyl boljak bolsa entek açlyk 7 ýyl bolan o bu birinji ýalňyşy. O ikinciden bunu nereden alýaňyz ýani men hayran galýan. Bu Türkmenistan näme diňeje Yusuf Peýgamberiň ýurdu ýalakmy görünýär. Beýleki ýurtlar goşuk dälmi? Global bir aragatnaşykda bolan dünýäde ýaşamaýasmy? Beýleki ýurtlara da eger gelen olsa, olar ondan çykalga tap bilýän olsa şu häzirki gurakçylyk köp ýurtda bar-da. Bu ýyl hawa hakykatdan hem 20-nji ýyla çenlik dünýede su problematy gaty uluslararası nimetinde derejetine yetýärde. hawa 25-den. Yani yeke Türkmenistan'da değil, Türkmenistan'ın 3 etkisi, 5 etkisi olur. Hawa. O su eýem çuat yok. Ne yani Krasnovodsk'da yani Türkmenbaşı diýen. Hawa. Su problematik, ağ su yani ekrançılık değil, ağ su problematik. Hawa. Ya sapara bu taýda häzir meniň aýtjak bolýanym o ine şu zady ýaýra diýana neme bolmaly? Ol neme jenaýetçi toparyň guramaçylykly jenaýetçi toparyň itleri bar-da meheme diýilen. Şolar arkaly ýaýraýasy, şolaryň nemesinden onsoňam halkam bunu kabul etmäne taýar sebäbi jahil, düşünjesiz, bilgisiz. Ve şu zadyň boljagyna boljakmyş diýip aýtmak diýilen zat nereden gelýär o maglumat? Ömrüňde bir gezek kitap okudyňmy? Şu zatlar aýdyp bilmek üçin ýa-da bir barlyk işine netijesini okudyň. İnternete girip oka, onuň ýazada ýok. Ýanky 25-nji ýyldan soň, ýa 25-nji ýylda su stresi bolan zonalar bar. Ýagny su gytçylygy diýmek, su stresi diýmek. Şo mesele hasan beter yüze çıkacak ve mövc alacak. Bu entek başlangıcı yani o 7 yıl mı 10 yıl mı onu bilip bilecekler. O sizin yağlak neme del men onca köp bilemok diýip aýdaýyn. O ýöne su stresinin barlygy ine görünüp durda ona o palatmana gerek yok da häzirki ýagdaýda. Ýöne o 7 yıl boljakmyş, onuň soňky ýylymyş, onuň ondan öňki 6 ýylyny nerede ýaşadyňyz, näme üçin ondan habaryňyz ýok? 6 ýylyň hasanan bersin onda şonu aýdýanlar. Kemine düşünüklü sorular demeler ni ustayda gutoraýaly bular. O ekranna düzeltip bilmeýät bu. Hawa sapara öyle çaryba. Ay ona da şu halka gynanjymy bildireldik de ýarasyny niýetimiz O ýarasyn o ýöne gynançlyk, gaty gynançlyk o taýda ýetim galan çağlar ama görýäňim şu hal men hökümetiň geleňsizligi sebäpli bir giden ýaş ömürler kesilýärdi. Şoňa janyň ýani bu başarmayan bolsaň gideý de ho ýeriň boşat da gideý. Başarmayan bolsaň bir giden halky gyryp oturýar da şo bir ýanymda otursa menem bir kagazy diýsem şo gidini. Öyle çary, o yer yok aslında. Şonuň üçin gidip bilen o nereye gitsin o. Oturyan yer yok yer onun. Yer diýip kabul edilýän olmaly. Mümkin däl. Şu çäreler bilen şu prezident adyna eýe bolup oturýar. Şu çäreler ýa-ni telewizordan çykyp. O watan hawary çäreler hakyky. O ýene bir san komentary okaýyn soň biz ýuwaş gutaraýaly sapara. O Berdi Gurbanov diýär, meniň başgalamda hemmesem işleýär, ýöne produktasynda tapyp bilen oklar Türkmenistanyň içinde diýär. Produkta arlyk ýeterli produkta. Onuň ýöneki ykdysady nemesi var, açıklaması var. İçeride önümçülük yok bolsa, o içeride işläp pul kazanılmayan olsa, yani pul amdaşyndan gelýän olsa, o şodaşyndan gelen pul bilenem o daşyndan harit almalı olsa o yalan da yani. Sizin hökümetinizden hem beter yalan bolýar bu zat.
hökümetten hem yalan hakikattan ama o berdi guruan ildeşimizin aydayan doğru çonuň ýaly bolaymaly. Adamların Doğru. köpüsü çonuň ýaly ekeni Türkmenistanda o ýene de hakyny soraman o tyrlar hayran galaymaly diýär. Ya bizde Ene men ýaňa berdim şu hakdy. Hakyny sorap bilmeýär, halk düşünenok. Halk şol öz owasundan öz etrafından çykmam görenok halk. Näme bilen deňesin gowdurmuş bardyr. Bardyr öýden oklar. Mundan hem gowdurmuş bar. Ene biri gowlaşar. Aýna bugün bu ýyl bolmasa indi ýyl gowlaşar diýip ol Hudaýa sığynyp oturan adamlar dar düşünjeli. Hak hukugyny nädip talap etsin olar? Yo öyle çağırıyor. Yine bir neme var. Bunların hepmesi arka dağları bilen hepmesi hem katastrofa doğru var ya. Haberleri yok. Ona adam düşünmeýärler. Hazırki ýagdaýyna da düşünen oklar. Bundan soň gidecek ýagdaýyna da düşünmeýär. Yani bizim elimizden gelen ederse yani biz esasen şol katastrofadan soňkysına taýar. Onam aýdaly katastrofa boljak bolsa bize soramaya. Bolýar. Bize soran ok. Yani biz şu katastrofanyň soňuna esasen taýarlygymyz. Şonuň ýaly onda biz şu taýda ultaraýaly. Bolýar. Sağ olun. Sağlykda görüşelim. Bolýar sağ olun.